Ceyhun bilen bahry kadar arasy, çöl üstünden öser yeli türkmeniň. Gül gunçasy, qara gözüm qarasy, qara dağdan iner sili türkmeniň. Köňüller yürekler bir bolup başlar, tartsaýyň erer topraklar, daşlar. Bir suprada tayyar, kılınsa aşlar, götürler olup bağlı türkmeniň. Mektebe baryan. Golumda kitap, kitabı söydüm. Mektebin adı dilimde aydım. Mektebin yolu arzumun yolu. Mektebin yolu şadlıktan dolu. El götürgün beyle nehak talaştan, pulun köyer, için yanar bu işten, erte garnın dollur orlara taştan, zehmi çıkmaz, galar canına çilimkeş. Mağtım ulu, Mevlam cannan yakınlar, çilim bir şor sudur, ten bir zeminler, iman bir tilkidir, göğre bir hinler, tilki tüssä dözmez hinne, çilimkeş. Erkeklik modadan gaçşar diýärmiň? Erkeklik diýen zat gaçşar modadan. Şondan elhenç zady görüpmi jahan, erkek erkekligin ýatdan çykarsa, onuň janyny gynap alarmy şajar. Erkek diýmek, mertlik, derece, buýsanç, tewekküllik, gaýrat hem lebedlilik, özüňi dogranyndan özgäňiňne ýallaklamadlyk, şemegilmezlik. Gäh bilbil kibi sayrar tilleri, tomoşadan häzir eder illeri, gäh yer yumruklar, gäh külleri, ärin görebilse dilsiz lal bolar. Mağtım uli, kimse bilmez batyny, öýlenseňiz garab alyň zatyny, eýäm görkezmesin yaman hatyny, adam özün bilmez, ham hyýal bolar. Begzadalar qally, çopon tährine, ten haçan dözgeler yılan zehrine, bivat bolup döner Lutun şehrine, her ülkenin häkim äri bolmasa. Dünyada anlardan anlamaz kändir, bilmez bir beladır, bilenler candır. Ol yigitler, adam dili hayvanlar, söz almasa, hem ıgrarı bolmasa. Günlü 100 000 göçken bolsa ol dünýä, ol muktar bu dünýä, gelen ne vardır? 100 000 akbak bolup git seraýyna, 100 000 özün ýola salan ne vardır? Mağtym uly, köňle gaýy getirme, bu bir iş wagtydyr, özüň ýitirme, sözüm aňlan ýok diýip, ümsüm oturma, jahan giňdir, çendan bilen ne vardır?
ten yapmağı köýnek ister yalaňyç. Köýneklidir, wah üstünden don bolsa. 5 pul diýip hakdan diler garny aç. 5'in tapsa, arzu eder, 10 bolsa. Ol yigit ki, çeke hasrati, saparlyk ýükläre, bolsa döwleti, ýany birle tapsa, yaragy aty, yene diýir ki, mugut tükönmez, nan bolsa. But paral mün kılsa roza namazy, ona nesip bolmaz. Behiştin ýazy, älemi götürse ebrin owazy, eşitmez kerpahyr sesine bilsin. Mağtım ul aydar, sözlerim haktır. Emma ki hak sözü ten veren yoktur. Bir gözlü diýmese garadır, aktır. Kör pahyr kümüşü misine bilsin. Doga kılsam dergähe duş gelermi? Seher turup bir bary ýüzürsoň. Ya Rab, bir hak dosty hoşwagt bolarmy? Bir köňül üçin 100 hünäre ýüzürsoň. Gark bolsoň derýaga, duş gelseň derde, tama üçin açma ýüzüňden perde. Katlan, dileg etme, gedin amarda. İşin düşüp, dostsa ýary ýüzürsoň. Qazy bolun, bir jogapda durmady. Giýje mehnet tartyp, kitap görmedi. Şeriat sözünne dogry ýörmedi. Nevt üçin imansyz öte başlady. Mağtym uly aydar, barha ýol tany. 5 gün synamagy iýerdi seni. Senden burun ötün, cananlar hany, her kim nowatyndan öte başlady. Şalarda galmady hükmü adalet. Bir pul üçin müfti berer rawayat. Bil, bu işler nişanayi kıyamet. Zalimler bitoba öte başlady. Müştehit sözüne amal bolmady. Münafıklar yaradany bilmedi. Sopular pirinden taglim almady. Dünýä üçin dinden geçe başlady. Tağıt bir dergähe ýoldur basgançak. İşiň beýle bolsa, durma sen ancak. Oğul, gyz, maluzen sana askınçak. Goýmazlar gezmäge, näge ýatyp sen? Mağtym uly, işim ahzarıdır. Bir mükemmeleriň haridarıdır. Dünýä ahiretiň keşdi käridir. Tohum saçyny ver, näge ýatyp sen? Asla adamzada acı tözürman. Pakire miskine delalet ýaşy.
Bahyly uğramaň, güler yüz bermäň, möhüm bitirmäge kifayet ýaşy. Yetimi göründü, güler yüz bergil, gollon gelse oňa tagan duz bergil. Bir gamly göründü, şirin söz bergil, entäni gollara hemayet ýaşy. Garrylyk bir dertdir, adam öldürmez. Öldürmese dirilikde güllürmez. İt hem arraklygyn gurda billermez. Elbette düşmany siyasat ýaşy. Magtym guly, şükür şirin til berdi. Şejerler gögörüp, semer gül berdi. Görogly reyhana, niçik ýalbardy. Amannyr diýene, diýanat ýaşy. Kadir Allah bize inayet etmiş. Gabr içinde bize bardır bu roza. Küllü günälere kefaret etmiş, sırat üzere medetkärdir bu roza. Tut gulmuny, tut ihlasın bilen, dowzak içre kül azapdan ýugula. Kabul et sedekat, salawatyň bile, owwal qyn roýlarda ýardyr bu roza. Hem hoşturat zıva bolup törüňe, perwa kılar mümin gulun görüne, delalat eyleyip ahir kärine, ayşi eşret hem rahatdır bu roza. Eger bersen roza pitre edasın, Mahşerde görersen rahat sayasın. Terk eylesen tutawur gül kazasın. Behişt içre murgudardır bu roza. Adam oğlu, gapil olma. Tutawar, towa eýläp yaman ýollan gaýdawar. Tä ölünçäň hak gullugyn edewar. Tutanlarga köp rahatdyr bu roza. Magtym guly, terk eýleme edasyn. Terk eýleseň tutawar gül kazasyn. Magnysyna yetip bilseň mazasyn, ajap içre, ajap kärdir bu roza. Ne zawuk sapalar, yigitlik bilen, bahar bolup geçti, bizden daşgally. Garrylyk yetişdi, müň külpet bilen, mizan ötdi, hazan geldi, kış galdy. Her bir gulo, şumayralyk salynny, cismim hazan urdy, gülü solunny, gaznasy urully, öýü talanny, ne onna bir akyl, ne bir huş galdy.
Aýralyk can jisme çok azar berdi. Renju elem çekdim, tenim sargardy. Gussa bilen saç sakkalym agardy. Ne ruhda şad, ne köňülde hoşgally. Magtymly, işim kılu kal bolly. Şu aýralyk bile aklım lal bolly. Bilmedim ne sevda, ne çık hal bolly. Can tenden ayrılly, gury läşgally. Bile mehmanlar. Adam oğlu ömrü bolmagylmayl. Yigitligiň diýda bile mehmanlar. Yene hak ýoluna bolmagyl kähil. Basan gadamlaryň ýola mehmanlar. Mekanyňdyr, häki zemin guçarsen. Bir kerwensen, diýaryňa göçersen. Mewsim gülü solar, gurir, öçersen. Owazyň sem bolar, tile mehmanlar. Kimseler hak diýer. Kimse saz bile, kimse humar bile, kimse baz bile. Garqyllaşyp gezen hoşawaz bile, ýaşyl başdan olar, köle mehmanlar. Görüň dostlar, bu sözümde yalan ýok. Bir garibam, nesihatym alan ýok. Magtym guly, meniň derdim bilen ýok. Derdimiň dermany, dile mehmanlar. O walakan yerden akarmış arık, menlik edeniň tanapy çüýrük. Mertden aşna tutsaň, awraýyňa şärik, namart aşnasyna hile getirmiş. Her kim geder bu dünýäde bir hile, yörgün atababa, yörigen ýola, baytal ýapagysyn şekermiş çöle, eşek kürresini küle getirmiş. O wala mal ýaşy, mallan baş ýaşy. Baş döwletin tapan mala seretmez. Dowmadyk owullan, dowan daş ýaşy, nadan owul, atasyna seretmez. Atda ayak bolsa, başga syn bolmaz. Erde gayrat bolsa, işi kyn bolmaz. Söwüş güni, got şigitde müýün bolmaz. Garşy bakar, peýkam, ýaýa seretmez. Eğer dostdan geçerler, adam aç kalsa, yar yardan ayrılıp, aradaş kalsa, yaman hatın, yağış ere duş olsa, başını terk eder, daye seretmez. Köne dünya, muhannesin öyüdür, süt hor olan kesin, dowluk jaýydyr. Altın kümüş, gözlerinin maýydyr. Got şigitler, bolup jaýa seretmez.
Eğer dosttan geçerler, adam aç kalsa, yar yardan ayrılıp, aradaş kalsa, yaman hatın, yağışı ere duş olsa, başını terk eder, daye seyretmez. Köne dünya, muhannesin öyüdür, süt hor bolan kesin, dowluk jaýydyr. Altın kümüş, gözlerinin maýydyr. Got şigitler, bozuk jaýa seretmez.